Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 7 mart 2022 ýyl. Bugünkü gysgaçyk söhbetdeşligimiz ýene-de şol Ukrainada barýan uruş barada boljak we biziň student ýaşlarymyzyň ykbaly bilen baglanşykly boljak. Bilşimiz ýaly inni şol 10 gün mer dowam gelýän uruşyň iýdi soňy görnene häzirem haçan tamam boljagyn belli däl. Ýöne şu 7 martda ýanky Orsiýa Federasiýasy bilen Ukrainanyň arasynda şol uruşy ýatyrmak barada we onuň şertleri barada 3-nji raund gepleşikler başlandy. O näme bilen gutarjak? Bize nämälim ýöne her hal ýagdaýda da şol Ukrainanyň esasy 2 şäherini şu mahal biziň studentlerimiz okap ber Kiýew bilen ýanky Harkow şäheri. Harkow şäheri tutuşlaryna diýilen ýer oka tutulup gece güni weýran edilip dur. Kiýewiň hem daş töwere gabalgy. Şonuň üçin biziň studentlerimizin ýagdaýyna geçeýin. Ol gün aýdyp berdim, men üstünde doldurmakçy bolýan. Birinji gelen habar ýanky Türkmenistan tarapy hamana Rumyniýanyň üssü bilen Türkmen studentlerini samalyotly Türkmenistana çykarjakmyş diýen gurrun bar. O nä derejede hakykata gawat gelýär, nä derejede gelenek onçadan aýdyp biljek gal. Ýöne bize gelip gowşan habara görä ine şular ýaly bularyň planlary bar ýa pikirleri bar diýip aýdyldy. Ol dogry bolup bilermi? Ýa bolana da bize biziň ýaşlarymyza şol gerekmi diýilen soragy men häzir öz bilen ýagdaýyma görä jogap beren, öz bilşimçe. Meselem Rumyniýa gitmeli bolsa ýaşlar häzir ilk başdan şu Rumyniýa çykarmaly. Rumyniýada bular Türkmenistanyň geljek samalyoda garaşyp durmaly. Bir samalyot orta hasapdan 250 adam alýa diýilende de diňe Kiýewdakyny çykarmak üçin pikir edip görüň. 24 reýs samalyoty uçurmaly. Harkowdakylarym goşdup ine 50 reýsden geçýär. 50 reýse gatnatmak üçin ýa 50 reýse garaşyp oturmak üçin pesinden bir ay şu taýda studentlerimiz ýanky Rumyniýanyň territoriýasyna kempinglerde ýa kampda ýatmaly bolýar. Kim olar o taýda iýmet berjek, kim olar üpçün etjek, kim olar Türkmenistana alyp gitjek, alyp gidenni näçe nyrkdan ýa näme bahadan alyp gitjek, ýa bärden mendirip otak baranda şolaryň ýol kiraýyny en atalarynyň boýnuna saljakmal hökümet muğdak edilmeze görünüp duranda. Esasy soragym biziň ýaşlarymyza Türkmenistana gitmek zerurçylygy barmy diýilen ine sorak ör boýuna galypdy. Sebäp düşnükli zat, eger şoň içinde ýurdun içinde şu gün ýaşlar girse soňra olaryň çykmagy mümkinçiligi boljak däl. Sebäp ýurt ýapyp dur. Daşynaklar içine salanak, diýmek şol ýanky bu studentlerin halkara guramalar basyş edendirler Türkmenistanyň sen studentleriň ýygyna owadyň arasynda galydy. Olam göz üçin bir näçe samalyoda gitmek mümkin. O ýöne ol hem mejigdäl men aýdyp ötün pesinden 50 reýs samalyot gerek şol diňe studentler çykarmak üçin 2 şäherdäki. Başga da Türkmenistanyň garajdarlary bar, o taýda işe giden, okuw eden ýa ýaşap beren. Olar kim çykarmaly onu? Türkmenistanyň hökümeti bir çykdyjyly işin höttesinden gelmejek ol öňünden görnüp duranda. Şonuň üçin meniň berjek maslahatym ýaşlary şol ýanky Rumyniýa gidip o taýdan Türkmenistana aşmaly diýen pikirden el çekin. Iň gowsasy Ýewropada galyňda öz okuwlaryňy dowam edin. Indi nähil edip galyp bolar. Ýene-de şol olmuk eden gurrumyza dolanyp gelýär. Siz gaýrat edinde şol Türkiýanyň Ukrainadaky ilçihanasyna ýa wekilhanasyna barmaly bolýar. Şo tak barıp öz ýagdaýlaryny düşünürip aýdarsyňyz, ene biz şular ýaly ýagdaýda bize şol Poloniýa ýa Polşa aşmagy mümkinçilikleri haýyş edýär. Olar ugradyp durlar. Men aýtdym ýa-men 10 min sany Türkiýanyň raýaty Ukrainadan çykaryly Türkiýa tarap. Şol sany Azerbaýjanlylarym bar, o taýda Gyrgyzlarym bar, Özbeklerim bar. Kim ýük tutan bolsa şol
Türkiýanyň mesela ilçhanasyna şo taýdan şolar kömek aldylar. Ýa alyp durlar. Türkiýe bize bir dogurluk, dostlukly döwlet bolan soň ol hyzmatlar edip dur. Inni siz barýaňyz şo taýdan şol dokument alýaňyz, mesele maýdaýlyň Polşa geldiňiz. Polşada näme bar? Polşada gelip şoňuzda sizi garşy alýarlar, şo taýda Ukrainanyň garajdarlaryny bir çetine, ýöne Ukrainanyň garajdaryny bolmadyk, şol bir wagtyň özünde de Ukrainada işläp, okup ýa-da saý sebäp bilen turist bolup düşen beýleki döwletleriň raýatlaryny başga bir çete goýýarlar, hasaba almak üçin. Soň hemmejini äkidip Ukrain beýleki tapawdy kempinglerde, kamplarda ýerleşdirýärler. Niran kamplar, haýsy döwletde? Polşanyň özü üçin olar eýýam doly, diýmek Polşanyň üstünden aňyrlygyny Germaniýa, Çehiýa we aňyrlygyny alyp gidýärler. Inni şolar ýaly görüň bar, bu ine alyp gidilerine meselem diýipdirler, şol kamplardan, kampinglardan Türkmenistanyň raýatlaryny, ýa-ni student ýaşlamyzy ýygnap, soňra bulary hemmejini Türkiýe uğratjakmyşlar diýen görüň bar. Dogrymy, ýalanmy, onçasan biz entäk bilemzak. Men haýyş etdim, şo kampda ýaşaýan, ýigitlemede, ýaşlamada, gyýlamada näme diýipdir şol döwletiň ýanky migrasiýon gullugynyň işgärleri. Şoluň özleri bilen görleşmekçi bolýar. Häzir şu güne çelli dün çykdy şu görüň, şu güne çelli men entäk tasdikledim bilemek şonu ýogum diýme. Ýöne şu orada işläp beren illeşlemiz bar Polşada da, Germaniýada da. Haçan maglumat aldığım size ýetiren. Inni näme edilmende gelip düşdüňiz Polşa. Sizi garşy alýarlar. O taýda iýmek, içmek hemme zat üçinçilik edýärler mümkin gadar. We şondan soňra aňyrlygyna beýleki ýurtlara adamlar gidip bilýär. Nädip gidip bilýär? Inni Polşanyň ýagdaýyna aýdyn. Polşaň öz üçin transport otly näme bolsun, şolary minmek mugut. Polşadan Germaniýa gatnap duran ýanky bar, otlylar bar. Olara mugut. Eger siz Warşawadan Berline, bir paýtagtdan beýleki ýa Polşanyň haýsy çetinden men Berline gelseňiz, Berline barmaly adreslerim hemmece ýazylgydyr. Gelýän otlylar şo taýdaky volontiýerler we migrasiýon gullugynyň işgärleri we polisler garşy alýarlar. Soňra elbetde hemme gelen adamy ilk başdan kempinge edýärler, kamp diýerler de. Şo taýda adamlary bilmek üçin nira geldiler, nira barmakçy bolýar, näçe eglenmekçi bolýar, näme maksatlary bar. Ondan şo taýda elbetde bizim Türkmenistanly ýaşlamyzdan sorak ediler. Nir dediňiz, ine men Karkowda student ýa-ni Kiýewiň enämesini Aýdam institutyny men okap berdim, şolar ýaly ýagdaý ýüze çykdy. Men bosgun bolup size özüm tawşyrýan diýmen. Ýatdan çykarmaň şunu ýaşlar. Men Türkmenistana gitmek üçin Polşa ýa Germaniýa gelemek. Men sizden şol bosgun bolup sygynmagy geldim. O bosgun näçe wagt bolup bir ýyl, 2 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl ol bellidir. Ýöne şol bosgunlyk statusyny aldyňyz, bollyk utordy Türkmenistan barada hiç ýyly görüň ýok. Eger siz şol döwletde bosgunlygy soramasaňyz, onda näme diýerler? Men öz düşünjem, hawa ine biler türkmenler, ine türk dilli milletler bularga köp ýaşaýan ýer, hana Ýewropa emizde ýanky NATO ýarany agdasy bolan Türkiýe döwleti. Ine şo tawra diýerler. Türkiýe baryp düşeňizden soňam siz azat. O taýda size kampam ýok, zadam ýok. Ine gelip düşdüňiz, hana nähil ýaşaýan bolsaňyz günüňizi özüňiz görüň. Ine şey diýip aýdyljak da. Türkiýede de özüňiz gowy bilýäňiz şu gün ýagdaý has agyrlaşdy. Ykdysady ýagdaýam, sosial ýagdaýam, iş ýagdaýam. Ine aňyrdan ozal hiç bir serişdesiz gelen studentler nähil ýaşamaly, ýa nähil güzaran görmeliýän soragym bardan Türkiýe gelseň meselem. Hana dün habar berildi ya emelerde gorkezildi ýaýlymlarda Türkiýede şol ýanky ýağ bar, öýde ullanylýan ýanky alipka ýağmy ýa çigit ýağmy 100% gymmatlapdyr. Diýmek 2 esse. O taýda da krizis başlandy. Şonuň üçin men berjek maslahatym siz üçin iň amatlysi
Jumal Polşanyň içi adamdan dolan bolsa, siz Germaniýa aşmaly. Germaniýada näme şol Berlinde näme adres bar, nira barmaly. Hemmejig men telefonumda ýazylgy. Men hazır şu gepleşikden soň şonu ýazyp size goýar, ýokaryga çykaryn, ýani komment ýazylýan ýerde görersiňiz. Ondan soň Polşada nähili otlulary menip mugut aşyk bolýar. Ýani Germaniýa tarap. Germaniýada haýsy otlular mugut minip bolýar. Hemmejigi bar. Haýsy adresa bar, haýsy adresde ýüz tutmaly. Ol edaraň ady näme, telefony näme, hemmejigi ýazylgydyr. Men şu gepleşikden soňra komment görnüşinde size goýar. Ýöne şular ýaly görüňlerim bar, watandaşlar, ýaşlar size aýdyn. Iki görüň, biri şol ilçhana ýüz tutan ýa ilçhana otla minip çykardym diýen adamlar bular göni şol Rumaniýa gidip Buharestten bir ýerden samalýoda minip uçurmakçy bolýar. Ol bir olum Türkmenistana gitmeli. İkinciden ýanky şol aýdylan ýagdaý, eger biz Türkmenistanyň garażdan bolup Türkmenistana gaýtmakçy ýa şu taýlarda bir ýerde galmakçy diýseňiz, onu Türkiýe uğradylmak mümkinçiligi bar. Ýöne siz aýtmaly, biz bozgun bolup geldik size. Amerika içerik gitmek yememiz yok. Mümkinçilik bolsa sizde galyp işlejek, okajak. Germaniýada iş kän, men hemmejik zadyny bilip goýdum watandaşlar. Şol döwlete legal bol, legalny diýär, ne legalny bar, legalny bar. Siz legalny bar ýani şota. Siz uruşdan gaçyp gelen bozgun, siz ol kabul edýär. Diýmek, siziň eýam statusyňyz bar, uruşdan gaçyp gelen bozgun. Size dil bilseňizem, bilmeseňizem, ýarym bilseňizem şol gararak işlerde işleme mümkinçilik bar. Gara dilim bilen ol Türkiýanyň aýlygy däl ýa Ukraina. Germaniýada ol 2.5-3.000 euro tölenýän aýlyklar hemme ýerde de bar. Ondan ýokarysam bar, ol okuýuňyza bagly bar, tejribeňize bagly bar, käriňize bagly bar. Ýöne 2.000 euro arkaýyn berýärler o taýda. Hem okuňyza karsaňyz, hem işlersiňiz, hem eniň ataňyzyň boýnundan siz öz harajatyňyzy aýrarsyňyz. Şonuň üçin size aýtjak zatlarym şol. Ýene de bir zat bar, şol Polşa gelenden soň biziň şol türkmen studentlerimizi ýene de öz türkmenlerimiz arlap elinden soňky puluny alyp otla bilet aldyk diýip muğdaldan biledim bulara satyp otýarlar. Indi siz biletleri nerden almaly? Ona maýdaýyn. Şol islenlik demir ýol wagdalyna baraňyzda şol taýda kassa bar, siz aýdýaňyz biz ine bozgun bize bilet berin, biz gitmäge şol Berline barýasy. Şo ýerde size ýazyp berýärler. Ýa-da gelip şol duran ýanky otlyň prawadnik diýse biz öz sözümüz bilen, şo prawadnigine ýüz tutýaňyz minmäkäňiz almaly biledi. Minip içinde soň bize bilet ber diýip bolmaýar. Bu türkmen häsiýetimizi goýaly. İlka ýabar wagdalyň kassasyndan aýdýaňyz ine men gaçyk diýip ine bozguny pasportyňyzy görkezýäň nira Berlin. Şo Berline size bilet ýazyp berýär. Ondan wagon hemmeden ýazylydyr. Ýa-da eger şol gün wagdaly barsaňyz kassalarda adam kän bolsa, şol Berline tarap barýan otludur. Islenlik wagonyň ýanyna gelseňiz, ine şo poýdyň brigadyry ýa-da wagonyň prawadnigi size minmäkäňiz olan hemsiniň elinde terminal bar, ýazyp size bilet berýär. Onuň ýeri görkezilip barp şo taýda oturarsyň. Ýene de sizden etjek haýşym, her ýurduň öz düzgün tertibi bar. Şolary mümkin kadar berja edin watandaşlar. Ol arassaçylyk meselesine, gigiýene meselesine, ol o taýda dükanlar açyk duranlar ýolun urna velosipedler ýatan ýaşular ýalmaňyz. Ay şu minip otak baraýna diýip ýok elirme o taýda olar ýaly iş edilýän däl. Onuň duýduryn maňa bir okujymyzyň biri aýdypdyr. Jüňlejimiz gaýrat edin halmyradagy ýaşlar aýdyp berdi. Şolum bar. Ýatdan çykarmaňyz. Türkmenistanyň raýatysyňyz, öz adymyzy abrymyzy gorap saklamak gerekdir olaň öňünde. Ine şonay diýendim. Biletler mugutdyr. Hiç kime ýeki köpük pul tölemäň, aýyna otla bilet almaly, şunuň üçin dollardan ýygnan ýapylan pasportlaryňyzy alyp gidýär, wagdalanyň soň öýder mugut bilet alyp getiribem siziň eliňize berýär. Eliňizden puluňyzy alýar. Ine şolar ýaly maşenliklerim bar diýip eýem maňa arz edip bardy. Ine şu halkymyzyň kyn gününde de öz peýdasyny alyp beren maşenlikler kän eken şu taýlarda. Onu maýdaýyn. Ine gysgaça şol siziň dikkatiňize ýetirjek zatlar mene Ukrainada okap beren
ýaşlarymyz barada şular ýaly informasiýa bar. Şoň üçin seredin ýene-de bir zat aýtmakçy bolýan şu studentler bilen baglanyşykly mesele ine görüp dursunuz Ukrainadaky bizim student ýaşlarymyz şular ýaly agyr kyn ýagdaýa düşdiler. Şoňa üns berenat meselem Orsiýetde okap beren studentler ýa-da Belarusdaky şolaryň ne arkalaşygy bar, ne de raýdaşlygy bar. Bulara ejer çekip ýatylar, ýere çörek tapman depesinden snaryat ýa bomba ýagyp, olaram gidip ine Gurban Golyn ýa oň emesini Müslim Sokorawny begendirmek üçin bar ses berip ýöler ilçihanalarda. Hani onsoň şu ýaşlaryň birek arasy bir neseliň içindäki dostluk, dogorluk, raýdaşlyk, gatnaşygy nirä gitdi? Näme üçin beýle diýeňiz? Orsiýetdäki okap beren studentler, Ukrainada, Belarusdaky okap beren studentler. Siz näme üçin raýdaşlygyňyzy görkezdiňiz? Öz deňduşlaryňyzy. Siz bir ýurdun, bir döwletiň, bir milletiň wekili dälmi, raýaty dälmi? Bir azyk utanyň çekiniň bütün dünýä sizi görüp üstüňizden gülüp otyr. Bu Ukrainanyň üstünden ýagýan snaryat bilen bomba erti Orsiýadyň üstünden ýagaýsa näme boljak? Bolmasyn ýöne. Ýöne bolsa siz nirä gitjek? Şu mal ol Putiniň ma daşy gabylgydy. Ene şundan başlap görürsiňiz, nä derejede dollar ýokargaly, nä derejede haritler gymmatlady. Sizden baryp ol Gurban Golyn dogmasyna ses berýäňizmi? Onsoň ertesi gün men ýuridik jogapkärçilik bolmasa da moral jogapkärçilik badra halkyň öňünde. Siz şolar ýatdan çykarma. Hökmen diýerler, ejer çekip ýatarlar diýer, ertesi gün şol ses bererler. Olaňam ýüzi gözü görünüp dur kimiň ses berenini. Kazannaky Türkmenistanly studentler, Elabugadaky studentler, Naberezhnçelnidaky studentler, Sankt Peterburgdaky, Moskwadaky studentler, näme siz görnüňizakmy, bileňizakmy, tananyňyzakmy? Erti özüňizem çyňsamaň ine guyrugyňyza basylanma şo taýdy. Bormy? Şonu Ukrainadaky türkmen ýaşlar size kömege gelmez. Şu gün siziň o gyrada seredip oturşuňyz ýani. Muňa da bir taryhy analogiýa da bar. Şol 1881-nji ýylda Göktepe galasy gabalany o Gyrgyzstanda türkmenler gelip şoňa arka durma, Göktepe arka durmadygy üçin şo taýda uruş ýeňildi. Ine şuň kunsyň Ukrainadaky studentlere arka durmasaň, şolaryň her biriniň ölümine de siziň bir moral jogapkärçiligiňiz bardyr. Ýa şolaryň çekip oturan jebirine agyr günde. Gülme goňşuňa gelir başyňa diýär. Siziň başyňyza gelir bu zatda. Bugün gelmese erti. Bütün dünya krizine düşüp tukasidem sıpmarsyňyz. Ya ýurduňyz içinde näme tonlap size dollar uğradypdy men atalaňyz. Siz näme üçin onu gidip otak ses berýäňiz? Diýmek diktaturan aşagyny ýaşasyňyz gelýär. Ýaşaň. Onu hiç ýere arz etmäňdi. Gözüňizi ýanlyk bilen süpürüň diýip aýdýan men size. Eger siz öz hak hukugyňyz üçin göreşmejek bolsaň, onu hiç kim siziň hak hukugyňyz üçin göreşmez. Ine olam aýdyn mysal. Ýöne häzirem bir pille duýdurýan aýdýan. Ukrainadaky deňdoşlaryňyz ejer çekip ýatyr. Siz şolary raýdaşlyk etmek borjyňyz bar, grajdan borjyňyz bar. Adamkärçilik borjyňyz bar. Türkmençilik borjyňyz bar, we musulmançylyk borjyňyz bar. Şolaň haýsy birini ýerine ýetirseňiz, şolary dogorluk golunu uzatdyňyz bar. Men şonu aýdaýyn diýdim. Bolýar onu watandaşlar şu ullukça hemmäňiz sag oturuň, hemmäňiziň öňünde sag.